Salam mehriban adamlar, yurdumuzdaky we dünýädäki täzelikler bilen taşdyrýan Türkmen portaly Hepdäniň wakalary. Hepdäniň wakalaryny şu sanla. 1-nji sentýabrda Türkmenistanyň ähli bilim edaralaryna ilkinji ýan gagyldy. Aşgabatda ýürütülýän Harun Mektebiň binalyk toplumy we Aşgabat şäher häkimliginiň täze toplumy açyldy. Türkmenistanyň prezidenti Owatenaga toplumynyň meselleri boýunça iş maslahatyny geçirdi. Türkmenistanyň prezidenti harby hukuk goragy edaralarynyň 8 aýda ýerine ýetiren işleriniň jemil-jemledi we beýlik habarlar. Bu ýylyň ilkinji gününe Aşgabatda Türkmenistanyň Gorunluk ministrliginiň Berdimuhammed Anaýew adyna ýürütülýän Harby Mektebiniň täze binalar toplumynyň açylyş dabaraty boldy. Açylyş dabaratyna Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belän serkerde başdy, goşun generaly Serdar Berdimuhammedow gatnaşdy. Türkmenistanyň prezidentiniň gatnaşmagyna Aşgabat şäher häkimliginiň toplum binasynyň açylyş dabaraty boldy. Toplum Aşgabat şäher häkimliginiň pensiýa gazinasyny, zähmet we ilatyň iş bilen üçinçilik bölümini, baş bilim medeniýet müdirliklerini öz içine alýar. Köp gatly binadan ibarat bu toplumda 300 orunluk mejlisler daly, ähli amatlyklar döredilen 110-dan gowrak iş otaklary, 120 orunluk naharhana, şeýle hem tehnik dethalar bar. 2024-nji ýylyň 1-30 sentyabr aralygynda Türkmenistana ýol hareketiniň howpsuzlygy, ömrümiziň rahatlygy şygary bilen giňerimli bir aýlyk geçirilýär. Bu çäre Aşgabat, Arkadaş şäherlerini we ýurdun ähli vilayetlerini gurçap aldy. Bu çäräniň maksady raýatlara ýol hareketiniň düzgünleri barada maglumatlar bermekden, düzgünleriň bozulmagynyň öňüni almakdan we ähli ýol hareketine gatnaşçylary hormat bilen çemeleşmegi ýola goýmakdan ibaratdyr. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow prezident Şawkat Mirziýoýew Özbegistan Respublikasynyň garaşdyrlyk güni münasibetli gutlady. Türkmen döwletiniň baş tutany sebit hemde ähli mumgun tertibiniň möhüm meseleleriniň çözülmegine Özbegistanyň netijeli ornuny belläp, iki ýurdun dostluk gatnaşyklarynyň behlidine strategik täsirli türkmen özbek gatnaşyklaryny täze derejäge çykarmak üçin mundan meýläkde bilelikde tagallalara taýýardygyny beýan etdi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow vice-premier Atahalliýewiň we vilayet häkimleriniň gatnaşmagyna sanly ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. Onda ýurdun obakyjylyk toplumyna hemde vilayetlerde alyp barýan möhüm işleriň başçy bilen bagly meselelere üns çekildi. Hasabatlarda bellenişe ýaly ýurtda buğday ekilişine girişmek we paxta ýygym möhümine başlamak boýunça taýýarlyk işleri geçirilýär. Şol sanda paxta rasalaýjy kärhanalary, paxta kabul ediş harmanhanalary, paxta ýygýan kombaynlary, paxta daşamakda ulanyljak awtologlara möhüme taýýarlamak işleri alyp barylýar. Daşaguz we Lewap vilayetlerine şal ekilen meýdanlaryna ýydyk işleri, Mary vilayetiniň Gant şoğunlary ekilen meýdanlaryna bolsa, hatarara bejergi mineral dökümleri bilen iýmitlendirmek hemde ösüş suwlaryny tutmak işleri geçirilýär. Türkmen halkynyň milli lideri Gurbanuly Berdimuhammedow Çalyk Holding kompaniýalar toparynyň dolandyrjylar geňeşiniň başlygy Ahmet Çalyk bilen duşdy. Duşukda Türkmenistanyň ýer taslamalaryň durmuşa geçirilişi we iki taraplaryň hyzmatdaşlygynyň geljegi barada aralyk maslahatlaşyldy. Ahmet Çalyk döredilen mümkinçilikler üçin tüýsürekden hoşallyk bildirdi hemde Türkmenistanyň üstünlikleriniň prezident Serdar Berdimuhammedow we Türkmen halkynyň milli lideri Gurbanuly Berdimuhammedowyň başlangyçlary netijesinde mümkin bolýanyny aýtdy. Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belän serkerde başdy, goşun general Serdar Berdimuhammedow Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Onda harby we hukuk goraýjy edaralaryň şu ýylyň ýanwar-awgust aýlaryna ýerine ýetirilen işleriniň netijelerini garaldy. Mejlisiň dowamynda ýurtda howpsuzlygy, parahatçylygy üçin etmek, harby we hukuk goraýjy edaralaryň maddi enjamlaryny binýadan togtalandyrmak, olaryň işini mundan meýläkde kämilleşdirmek bilen bagly meseleler ara alynyp maslahatlaşyldy. 6 sentyabrda prezident Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Mejlisde döwlet durmuşyna degişli bir näçe meselelere garaldy. Mejlisiň dowamynda döwlet başçylygyny bir näçe resmi namalary gol çekdi we ýurdun durly toplumlaryna, milli ykdysadyýatyň huduklaryna alynyp berilýän işler, öňde boljak çäreler, hudukdaky mundan meýläkde ösdürmek ugruna wezipeler bilen baglykda degişli ýol başçylara anyk tawşyryklar we görkezmeler berdi. UNICEF'in Türkmenistan Akwykelhanasy bilim ministrligi bilen bilelikde Arkadaş şäheriniň 1-nji orta mektebine täze robota tehnika bilim merkezini açdy. Bilim merkezi okuwçylary ilm, tehnologiýa, inženerçilik, sunwat we matematika derslerini öwrenmäge howaslandirmek we beýleki mekteplere görelli bolmak üçin döredildi.
ol bir wagtyň özünde 8-12 mektep okuwçysyny taýýarlamak üçin doly enjam başdyrlanlar. Aşgabatda Türkmenistanyň Daşary işler ministri Raşid Meredow bilen Türksoyň baş sekretary Sultan Raýefoň ýol başçylygyna wekiliýetiň agdalarynyň arasynda duşuş geçirildi. 2024-nji ýyl türkü dili dünýäde Türkmenistan üçin ähmiýetli ýyl bolup durýar. Duşuşyň gün tertibine hyzmatdaşlygyň möhüm meseleleri girdildi we gatnaşyklaryň geljegi uly bolan ugurlar ketýetlenildi. Duşuşda Mahmud Pragynyň döreçiligini hemde gadymy Änew şäheriniň medeni ähmiýetini wagt etmekle gönüpdirilen bilelikdäki çäreleriň guramaçylygy bilen bagly meselelere aýratyn ýyl çekildi. 1 sentýabrda Bilimler we Talip ýaşlar gününe Türkmenistanyň ähli bilim edaralaryna täze okuw ýylynyň başlanýanlygyny alamatlanyrýan ilkinji jan kakylly. Täze okuw ýylynyň ilkinji güni Garaşlyk binasyna we Berdimuhammed Annaýew adynaky Arkadag şäheriniň goýlymçylyk orta hunary okuw mektebinäki hemde Ahal welaýatynyň Göktepe tarapynyň Ydgan şäherçesindäki 27-nji orta mektepde ýerleşýän Berdimuhammed Annaýewiň ýadygarlygyna gül goýmak bilen başlandy. Ähli orta hem ýokary okuw mekteplerine dabaraly nizamlar geçirilip, olarda prezident Serdar Berdimuhammedowyň gutlagy golly. Şol gün Türkmenistanda täze bilim edaralarynyň 5 açyldy. Şolaryň hataryna Ahal welaýatyndaky 1200 orunlyk orta mektep, Lewat welaýatyndaky 1360 orunlyk 2 sany orta mektep, Mar welaýatyndaky 160 orunlyk çağlar bar hemde 500 orunlyk orta mektep bar. 4-nji sentýabrda Türkmenistanyň welaýatlaryna güýzlük bugday ekişine girişildi. Ahal, Balkan, Daşoğlu, Lewat we Mar welaýatlaryna daýhanlar adyk bolçylygyny üpjün etmäge gönüpdirilen möhüm oba hojalyk çäresine başladylar. Asylly däbe görä ýaşullar bol hasyle dilek edip bugday tohumlaryny toprağa sepdiler hemde nobaty mehanizatorlara geçirdiler. Ýurduň daýhanlara bugdaýyň ýokary hasyle görnüşlerini, tohumlaryny öndürmek üçin ekin meýdanlaryny jogapkärçilik bilen ekişe taýýarladylar. Türkmen wekiliýeti Antalyada geçirilen medeni gymmatlyklaryň bir kanun feodasyna garşy göreş boýunça okuw seminaryna gatnaşdy. Seminar Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy tarapyndan gurulýar. Türkmen wekiliýetiniň düzümine UNESCO-nyň işleri boýunça Türkmenistanyň milli toparynyň jogapkär sekretary Şeýlehem Döwlet Serhat Gullugynyň, Döwlet Gümrük Gullugynyň we Döwlet muzeýiniň wekilleri girdi. 2021-nji ýylyň sentýabr aýyndan bäri Türkmenistan UNESCO-nyň medeni eýçiliginiň bir kanun import edilmegini, eksportdan we geçirilmegini gadagan etmegini we öňüni almagyny ferişdelerini baradaky halkara konwensiýanyň agdaty bolup, özüni bu urda işçiň hyzmatdaş hökmünde görkezdi. Dünýäde Türkiýe BRICS guramatyna girmek üçin resmi arda berdi. Türkiýe şeýle etmek bilen dünýäde täsirini artyrmagy hemde ösýän ýurtlar bilen gatnaşyklaryny ýeňeltmäge çalşýar diýip Daşary ýurt habar we işleri ýazýar. BRICS guramatynyň şäherini ýeňeltmek meselesine 22-24 oktýabrda Kazan şäherine geçýän sammitde garary. BRICS guramaty 2006-njy ýylda Braziliýa, Russiýa, Hindistan we Hytaý tarapyndan döredildi. Oma soňra dürli ýyllarda Günörtü Afrika Respublikasynyň Mösür, Eýran, Birleşen Arap Emirlikleri, Saud Arabistany we Etiopiýa goşuldy. Titanikde gözde we artefaktlar dikkatmek üçin aýratyn hukuklary eýe bolan kompaniýa bu meşgul geminiň daşky görnüşine düýpli ýetgeşmelerini bolup geçenini habar berdi. Geminiň burun bölегinde ýerleşýän takminan 4,7 metr uzunlygyny naky palubanyň germegleri ýykyldy we ummanyň düýbüne gaçdy. Geminiň bu bölümi James Cameron'ın filmindäki ajaýyp sahna sebäpli has meşhur boldy. Kompaniýanyň wekilleri geminiň burun böleginiň keşbiniň köpden bäri suratlarda we hemde bu meşhur gem hakyndaky hikayatlarda esasy element bolup durýanyny bellidiler. Mundan başga da kompaniýa ýakyna geçirilen ekspedisiýa edilen gyzykly şuwarda habar berdi. Deňiniň düýbünde 10 ýyllar bitirilen hasap edilýän Rim denan hudaýy Diananyň burunçdan ýatylan heykeli tapyldy. Hytaýyň Urumçy şäheriniň ilkinji göni howa gatnagy boýunça Usor Yerewanyň howa mendine goňdy. Bu özi Ermenistan bilen Hytaýyň arasynda ýederli howa gatnagynyň ýoly goýulanyny alamatlandyrylýar. Bu tarih waka köp ýyllap dowam eden işleriň netijesi boldy. Bu iki ýurduň arasynda gatnaşyklarda täze gypanaşdy. Urumçy Yerewan, Urumçy ugru boýunça uçuşlar getdi 2 gede. Tiýşenbe we şerbe günlerini amal asyrlýar. Täze howa gatnagynyň ýolosy akymynyň artmagyna, bilim we medeni gatnaşyklaryň ösmegine, şeýlede iki halkyň arasyndaky işe hyzmatdaşlygyny putulandyrmagyna ýardam bermegine garaşylýar. Sport habarlary. Budapeşte tamamlanan kickboks boýunça ýaşlaryň arasynda dünýä çempionatynda türkmen turgenleri 5 medal kazandylar. 1 altyn, 1 gümüş we 3 bürünç. Bäfeçige 69 ýurtdan 3100-den gowrak turgen gatnaşdy.
Türkmenistanyň toporuna 17 turgon wekilçilik etdi. Olaryň bäşi dürli urlarda üstünlük kazandylar. Jasurbek Ahmedov 37 kg içinde agram derejesinde kick light uğruna 4 ýeňiş kazanyp altyn medala münasip boldy. Ferdar Bekenov 51 kg içinde agram derejesinde 3 tutuşuk geçirip kümüş medal kazandy. Bürünç medal kazananlar Imamur Recepov, Salamatxan Baltayev we Nepet Bäşimov. Futbol boýunça Türkmenistanyň 20 ýaşy içinde ýaşary ýygyndy 4-nji 20 sentyabr aralygynda Ispaniýanyň Murcia şäherinde 2020-nji ýylaky Asia Kubogyny saýlama oýunlaryna taýýarlyk görmek üçin okuw turgunuş ýygnaşyny geçirer. Başdaýalymçy Döwlet Murat Anaýewiň ýol başçylygyna topor 2 ýoldaşlyk duşy geçirmegi beýleşdirýär. Olar 7 sentýabrda Wels'ın milli ýygyndysyna we 9 sentýabrda Farer adalarynyň milli ýygyndysyna garşy topor Ispaniýa gitmeden olar. Aşgabat stadionynyň ýanaşyk meýdançylaryna ilkinji turgunuşlar geçirdi. Alternativ futbol toporunyň hüjümçisi Rogşengeli Halmamedov August aýynyň netijeleri boýunça Türkmenistanyň çempionatynyň iň gowy oýunçysy ýen ada eý boldy. Halmamedov geçen aý toporuň düzüminde oýnan 4 oýunyny 5 ýedek tapawlanyp bu ada doly münasipden görkezdi. Ýokary liganyň 19-njy tapgaryna ol Merwin derwezine 2 gol geçirdi. Şeýle hem Türkmenistanyň kubogynyň 1-nji şerek final oýununda hem şol topora oşa gol saldy. Rogşengeli August aýyna ýokary liganyň 20-nji tapgaryna arkadagyň derwezine 5-nji köpketini ýerdi. Şeýlelikde ol bu mewsümdäki 8 golunyň ýardyny Tomusky ada kesmeden soň toru ýerdi. Hemde mewsümüň iň netijeli 5 oýunçusynyň biri boldy. Aýyň iň gowy futbolçusynyň elan edilmegi Türkmenistan Futbol Federasiýasynyň täze başlanýşlarynyň biridir. Bu däp her aýyň netijeleri boýunça dowam etdirler. Mehribanlar, size ýetirmek bilen wakalarymyz şulardan ibaret. Ähli habarlar bilen Türkmen Portal websaytymyzdan dolugyna tanyşyp bilersiňiz. Ýatdan çykarmaň, Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmäňizdir. Sag bolun.